Assalamu alaykum mähribarlar. Ýa-ni gow ukuda ýatyryn bilen dostlarymyň biri jaňadyp ıssagly aşak düşüp bir kyn ýagdaýda maňa kömek etdi. Menim el ýüzümi ýuwup gysanyp ılgap 7-nji etadan aşak düşdüm. Elime jaňa diýip bollendi ýokara miniber bugun 1-nji aprel diýip. Mumma men degişmäni ýetsen gatygoran oglana däl ýöne şu her zadyň öz manysyny bilin taýasy da şu 1-nji aprel ağırlygyny ýagny Hristiyanlar tarafından musulmanlığın üstünden gülmek ve onların yarasına dua sep durmak maksadı bilen dörülen bayramçılık mı, adet mi deyip adlandırsanız özünüz bilýäňiz. Yani şu günün bir tarihini aydyp geçeýin. Şu taýda haç ýörüşleriniň birinde musulmanlığın ýaşap oturan bir galatynyň daşyny gorşaýarlar. Ay bir näçe gün muny basyp aljak bolýarlar we musulmanlaram egerden ok iň soňunda kellesini işledýär, ýa-ni Hristiýanlaryň başlyklary, serkerdiler kellesini işledýärdiňi galanyň edil öňürägine çykyp Qur'ana hemem İncil'e iki kitaba, iki dinin kitabyny, mukaddes kitaplarynyň üstünde eline goýup, hem şu iki tane mukaddes kitapdan and içýän, egerde siz galany şeýle tawsyrsaňyz, size ýekejadam etmerin, şu gize size asla degmerin diýip söz berýär. Musulman bennelerim näme bir Allaha inanyp mukaddeslige bir sarpa goýan ummatda musulmanlar bularam näme sarpa goýýany bu sözlerine içen antlaryna inanyp galadan çyk galan bolan ertesi 1-nji aprel günü çyk galar çykyşyna da serkerde bar musulmany öldürmegi buýurýar. Musulmanlaryň içinde de bir çykyp hani sen bize söz berdiň diýin galany boşaltsak bizi diýir goýberjekmi diýse ýa-ni serkerde diýipdir. Men düýünki gün üçin söz berdim. Bugün bolsa 1-nji aprel. Men sözüm bugüne geçmedi diýip musulmanlaryň hemmesini şu ýerde gyrgynçylyga sezabar etdi. Alhaşa günden soňra näme Hristiýanlar şowunyň bir ýarasyny ýatyp durmak maksady bilen şeýlere bayramçylygy güni döredýärler. Sonra 1-nji aprel bayramçylygy alýabyny bellemek musulmana bir gelşek zatda. Şonu aýdyp geçeýin diýdim agalar. Janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun.